Ädejeksen. Adam ogly özüň bilmei gedem ädejeksen. Eýäniň emrini kılmay öz köňlüňi güýdejeksen. Istersen älemni gapsaň, Harun bolup genje depsen, halal haram herne tapsaň, gözüň yumup ýuwdajaksen. Nadan oldun bilgil bari, unuttun perwerdigari. Köňle gelen her nekari sanygy etmey edejeksen. Aslyň nedir? Etgil nadar. Tuton işiňden kıl heder. Ajal saňa etse güzer, habaryň ber, nädejeksen? Dünýäni gyzgyn tutmagyl. İşin gör, bikar yatmagyl. Magtymguly, unutmagyl. Gidejeksen.